Salamam. Aytmadylar. Salam. Salam mehman talip ýaşar. Assalamu alaykum dinleýär, mehman watandaşlar. Ýaýlymda akyl ýeňislik atly telebäsleşigimiň 3-nji mewsumynyň ilkinji sany tiziň bilen. Mehman talip ýaşar, watandaşlar şeýle bir ajaýyp pursatda, tolgunlyk pursatda siziň ählijeňizde, ähliňiziň maşgul ojaklaryňyzda, her biriňiz gasgalal hem mukaddes ojaklaryňyzda agdy berleň, azudalyň, jebitliň, yaran bolmagyň tüýsürekden arzu edýär. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe hormatly arkadaşymyň taýyryny elmydama bagtdan paýly, seýlerden serpaýly bolup ýaşamagyny arzu edýär. Toýly günde, bayramly günde elmydama ýaýlymda siziň bilen diýdarlaşmagy arzu edýär. Mehman adamlar, talip ýaşaryna şeýle tolgunlyk sözler bilen, salamlaşyk bilen ýaşyk tele ýaýlymyna akyl ýeňislik atly telebäsleşigimiň 3-nji mewsumynyň ilkinji sany tiziň bilen. Mehman talip ýaşlar, watandaşlar, akyl ýeňislik atly telebäsleşigimiň täze işlenip düzülen, düzgünlämesine laýyklykda bäsleşige ine bugünkü gün ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlarynyň, zekinli, başarjak taliplerinden düzülen toporlar. Toporlaryň sany 40 sany topory bugünkü gün bäsleşige girişerler. 2018-nji ýylyň ýanwar aýynyň 10-uny çekilen bize çekiliş arkaly bäsleşigiň bütünlüği dowamyna, mewsumyň dowamyna haýsy ýokary okuw jaýy bilen, haýsy bir beýlekur ýokary okuw jaýynyň duşşokdygy, ýagny saýlama tapkyrlarda özara duş bäsleşekdigi şo bize arkaly anyklandy. Bäsleşigiň bize çekilişine laýyklykda ine bugünkü gün ýurdumyzyň iňmir awraýly ýokary okuw mekdeplerinden düzülen talip ýaşlaryň toporlary duşşarlar. Haýsylar? Ýurdumyzyň iňmir baýry awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Magtumulady Türkmen Döwlet Uniwersitetining talip ýaşlary bar. Şeýle-de hormatly arkadaşymyzyň taýsy tagalasy netijesinde açylyp ulanmaga berilen Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetining talip ýaşlary bar. Mehman talip ýaşlar. Hormatly ýerleşler, watandaşlar, hormatly synçy muallimler. Ýogsa da watandaşlar her ýokary okuw mekdebinden öz talip ýaşlaryna hem bir jan koýarlyk edýän, hem de bäsleşigiň gidişine syn edýän synçy muallimlerimiz bar. Ilki bilen şolar bilen tanış bolalım. Magtumulady Türkmen Döwlet Uniwersitetinden Hudaýberdiýew Maksat muallim bar. Muallim ismi arzu edýär. Şeýle-de Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetinden Nazarow Daýanç muallim bar. Hormatly muallimler, talip ýaşlarynyň ählijetine de üstünlik arzu edýär ýöne bu bäsleşik. Bugünkü gün her ýeriniň ýokary okuw mekdebimizden 2 sany topar gatnaşýar. Demek umumlukda 4 sany topar. Belli. Düzgünläme laýyklykda ilki bilen haýsydyr bir ýokary okuw mekdebiniň talip ýaşlaryndan düzülen toporlar özara bäsleşerler we dowamlykda beýleki garşydaş toporlary özara duşşarlar we her topordan ýeňijiler şu bugünkü sanynyň bäsleşigiň şu günkü sanynyň 3-nji tapyryna çärik finala gatnaşmaklyga hukuk kazanır. Diýmek 3 sany topor oýundan bugünkü gün çıkarlar 3 topor şeýledine bir sany ýokary okuw mektep bugünkü gün bäsleşikden çykýar. Ýöne haýsy ýokary okuw mektebi ilki çykmaly? Ne soru? Gyzykly soru şeýlemi? İlki bilen taliplere ýüzlenýän jan koýarlar. Şu ýerde 2 ýokary okuw mekdebiniň talipleri bar. Haýsy birimiz çykýar? Soragy başgaça goýýar muallimler. Haýsy birimiz çykýar? Gelin maslahatlaşalım. Haýsy birimiz çykýar? Bayra Üniversiteti ökmeli Oğuzhan adyndaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetinden mümkinçiligi berýär birinji çykmagy. Kabul edýäsmi? Birinçine sağ olun, ulubaşlar kiçi işler diýär. Näme diýäs? Ulubaşlata gowajak birinçine. Ýene soru çözülmedi. Näme diýäs? Tejribeli üniversitet Gyzyk diýär. Bäsleşik başlap, başlamanka çekeleşik ýüze çykdy. Muallimler garaşýan. Haýsy birimiz çykýar? Aşap beden muallim näçe Bizat aýsak gowy bolardy. gowulan Şu kiçik agazlaryň hersinde birinji ýa ikinji bu da birinji bolup çykyş etmek ýa-da ikinji bolup çykyş etmek aňlady ýa şeýlemi? Bizele olan aglamak. Ordam.
Edil şumunta da haýsy toparyň ilkinji çykjagy söýdülýär. Molmer aýdyp bilersiňiz. Maksat molum, daýans molum. İkinci. İkinji. İkinji. Sağ ol. Ýaglan talip ýaşlar, izi watandaşlar edil häzirki purdotda daýanç molum şeýle maksat molum bilen birlikde birje çekilsik arkaly bäsleşen ilkinji oýunlaryny haýsy ýokary okuw mekdebine gatnaşygyna anykladyk. Türkmenistanyň Ulkan Adnek Injener Tehnologiýalar Uniwersiteti. Onda häzirki purdotda hormat bilen şahatlyk, şowhun bilen bäsleşen ilkinji sanynyň ilkinji oýunlaryna gatnaşak toporlary çagyrýar. Ýagny Türkmenistanyň Ulkan Adnek Injener Tehnologiýalar Uniwersitetining zekinli talip ýaşlaryndan düzülen toporlaryň ilkinjisi, ýagny Burganbaýew Begnadar, Taňryberdiýewa Maral, Garly Gedir, Taýyryp Şöhrat, Burganaliýew Arslan, hemde toporbaşy Bazaryp Merdan. Ýerine geçip bilersiňiz şeýlede ikinji bir topory bar, Mukamowa Gowkör. Şariýewa Tylla, Hudaýnazarow Atagelli, Ataýewa Bägül, Atamuratov Artur, toporbaşy Gurbanguly Degen. Mehman talip ýaşlar toporlar çağırdyk. Ülkeden şu ýerde mehman toporlar. Türkmenistanyň Ulkan Adnek Injener Tehnologiýalar Uniwersitetining talip ýaşlaryndan düzülen toporlar. Size de bäsleşikde ýeňi arzu edýär. Ýöne bäsleşiň şertlerine görä, düzgünlerimize görä, ýagny haýsy da bolsa bir topor ýeňi bolmaly. Şu gün 4 topordan bir topor indiki toporlara geçer. Ine bugün her ýokary okuw mekdebinden ýa-ni bäsleşigimiň başynda da aýdyşmyz ýaly synçy, jankoýar we molimler bar. Ulu hormat bilen hormatly molimlere söz başyny berýär. Mehman molimler Nazarow daýanç molum, Hudaýberdiýew maksat molum bir talip ýaşlara üçin arzu etýäňiz. Berkarar döwletiň bagçalyk döwrüne ilim bilim bu domnyň barha pajarlar etmeginde ulu işler amala aşyrylýar. Bunem ne Mahtumly Adynak Türkmen Döwlet Uniwersitetining zekini talipler bilen Ulkan Adynak Injenerçilik Tehnologiýa Uniwersitetining talipleriniň arasynda bäsleşik geçirilýär. Bäsleşik bolýar. Biz iki toporada üstünlük arzu edýär. Zekini ýaşlar münasip orny eletin. Hormatly prezidentimiz şu ýalyk ýaşlarymyza mümkinçilikler döret berýän üçin köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, Bilent başa aman bolsun. Köp sag bolun. Daýanç molum, gerekçide. Gahryman arkadaşymyzyň saýasynda häzirki wagtda ýurdumyz ähli ugurlar boýunça ösýär. Hormatly prezidentimiz şol ähli ugurlar boýunça da ilim bilimi şol ösüşüň bir gönüzli etip goýýar. Häzirki wagtda şol amal aşylan işleriň netijesi hem biziň Ulkan Üniversitetimiziň özi şol netijelere misal bolup durýar. Häzirki wagtda indi biz şol hormatly prezidentimiziň ilim bilim ulgamyna döretip beren giň mümkinçilikleriniň saýasynda şu ýerde zekin mähdeşiginde garşydaşmaz hem Mahtumly Adnak Türkmen Döwlet Uniwersiteti biziň baýry uniwersitetleriniň biri esasy garşydaşmaz bolup durýar. Ýöne ýaşyň şerti boýunça berde bähdeşigiň özüniň bir ýeňjisini saýlar. Garşydaşmada da öz taliplerime de uly üstünlükleri arzu edýärin. Üstünlük kemeraňyz bolsun talipler. Köp sag bolun. Köp sag bolun, daýanç molum. Ine şu ýerde toporlara ýyldyrmak isleýän. Siz bäsleşiň şertleri bilen tanışdyňyz, şeýlemi? Düzgünnamany öwrendiňiz, tanışdyňyz. Şu bäsleşiň şertlerini dol derejede saklalym. Ene de bizim öz tarapymyzdan saklar. Eger molimler düzgün bozma hadisesi ýüze çyksa, ol biz tarapyndan anyklanır we degişli tertipde bäsleşige dowam eder. Bäsleşiň düzgünnamasyna laýyklykda her bir oýunna 5 sany sowal, ýagny 5-nji sowala çenli oýun bolar we utuklaryň berilişi de düzgünnama laýyklykda göterimli we göterimsiz utuk hasabynyň ýöredilişi bolar. Onuň ýöredilişini bilýäňizmi? Tanışdyrmak gerekmi? Ýoksa da tanışdyraýyn. Eger häzir birinji berilen soraga dogry jogap berseňiz, oýun göterimsiz utuk hasaby boýunça dowam etdirilýär. Eger
ikinci bir soraga tapagy yok. Ya üçüncü bir soraga hiç bir topordan jogap alınmasa, onu bu sowal bätaşyň inniki oýunlaryny ýa-da aslaha inniki tapgyrlaryna gaýtalanyp biliner. Ýa-da inni şu ýerde iki toporam jogap berip bilmedik ýagdaýynda oýun utugy ulanylmagan galýar şeýlemi? Diýmek, bul inniki berijek sowala haýsy bir topor jogap berse, onda häzirki oýunlarga oturan utuk sanynyň bir utuk artyk beriler. Siz muny bilýäňiz. Diýmek, onda goý, has, ökdeler ýeňici bolsun. Mehman talip ýaşlar, hormatly muallimler, biz ähli bilýäs, bäsleşik, akyl ýyňşylyk tele bäsleşigi, Türkmenistanyň bilim ministrligi, ýaşlyk tele ýaýlamy şeýledene, Hisense kompaniýasynyň Türkmenistanyňky resmi diýler we bilelikde taýýarlanýan bäsleşiň jemlerine görä talip ýaşlara ýaşlyk tele ýaýlamynyň kubogy şeýlede Hisense kompaniýasynyň Türkmenistanyňky resmi diýler tarapyndan gymmat bahaly ýene şu sowgatlar gowşurlar. Diýmek, ähli jaňyda üstünlük ýar bolmagyny arzu edýär. Mehman talip ýaşlar, toporlar taýýar bolsaňyz biz bäsleşige başlaýar. Akyl ýyňşylyk tele bäsleşigimiň sowalnamasynyň birinji oýun üçin birinji sowaly. Mehman talip ýaşlar, öňüňizde ak kagydlar bar, kalamlaryňyz bar. Gerek bolan ýagdaýyny belläp bilersiňiz. İsteseňiz ýadyňyzda saklaýan bilersiňiz. Muny pikirlenmek üçin aýdýan. Siz üçin 1 minut wagt beriler. İsteseňiz dogrulygyna ulanyň, isteseňiz gerek wagtynda wagt saklap sowala jogap berip bilersiňiz we jogap beren ýagdaýyňyzda, beren wagtyňyzda biz düzgünläme laýyklykda utuk hasaňyzda ýöredýär. Sowal. Asman jisimleriniň günorta we demirgazyk ýarymyna jemi 6000 ogolay ýyldızlara dürwüsiz gözegçilik edip bolýar. Göze görnýän şol ýyldızlaryň arasynda iň ýagtysy haýsy ýyldız atlandyryp beriň. Wagt. Berlen wagtyny ýaşy geçdi. Beýen sizin toparyňyz wagt saklady, haýsy birimiz jogap berýär? Bu sorağa bizden Gowhar jogap berýär. Gowhar dinleýär. Gowhar jogabyňyzy alaly. Bizim pikirimizçe bu soragyň jogaby ýaldyrak ýyldız bolmaly. Ýaldyrak. Sowalla asman jisimleriniň iň ýagtysy diýär. Siz sowalyň içinden jogap goparyp alaýdyňyz şeýlemi? Ýok. Ýok. Näme esaslanıp bilersiňiz? Menlerde esas aýdylan ýyldız, agdalan ýyldızlaryň birinde ýaldyrak diýip. Ýaldyrak. Iň ýagty ýyldızlaryň birinde. Iň ýagty ýyldız. Danışman näme söýýär? Umtumlyk berzaýdy. Umtumlyk berzaýdy. Toparlar. Umtumlyk berzaýdy. Kabul edýär. Kabul edýär. Berilen wagtyň 39 sekundyna begen wagt sakladyňyz we ýaldyrak diýip jogap berdiňiz. Jogap kabul etdik we tomaşaçy talipler ýylanmakda. Ýani şunu motor. Ýani şunu el şarpamyzok bäsleşiň ilkinji oýunyň ilkinji utuk hasaby begendiň toparyna gidýär. Tutlaýar degen. Degans, bundan öýläm şunu kemraňa bolmagy arzu edýär we merdan toparyňyzy tiýjendirmeli. We sowalnamanyň inniki sowalyna geçýär. İkinji sowal. Ören taýyklygy talap edýän, hemde berilejek wagty dogrulygyna ulanmaly sowal.
Mening pikirimçe. Ýöne tuğulama görürler talipler megerem 1 sekundda bilersiňiz. İkinci sowal. Bir ýylyň dowamyna näçe ay, näçe hepde, näçe gün, näçe sagat, näçe minut we näçe sekund bar. Wagt gitdi. Cevap verme hu nokta. Elbette matematik hesaplamalar talep ediyor. Ben son. Öyle mi? Aya biliyor. Hepde de biraz fikirlensen bolor. Güneyem sağıttan biliyor. Oradan. Esası maksat saat, minut, sekund. Yani hesaplap bolmady alrat değil. 1 minutun dowamında 6 saniye bolup her birini hesaplasalar ol. Wagt çıkarmak mümkin. Megerem onu hadrada. Wagt azalýar. Degen nereden wagt azalýar. Wagt sakladyk. Kim jogap berýär? Nereden? Bizim toparmazdan Arslan cevap ver. Arslan dinleýär. Bir ýylda 12 ay, Düşnükli zat. 50 hepde, Onun. 365 gün Onun. ýa-da 366 gün. ...8760 saat. Minut. Minut 525.600 minut. Näçe? 525.600 600. Sekund. ve sekund Keýan zat bilýän. Ýöne Başlan. 3.453.000 Nereden? Edim şu ýaşy ýerde tägin ýa. Bäsleşiň düzgünlämesiniň 5-9 punktuna laýyklykda siziň jogabyňyzy biz ýalňyş diýip hasap edýäs. Bilýäňiz näçe? Jogap berýän wagtyňyzda hem pikirlenişmän dowam etdirdiň. Bäsleşiň 5-9 punktuna laýyklykda ümsümligi berja etmeli. Diňe jogap berýän adam gurulmaly. Mümkinçiligi innik topara getirýär. Begenç siziň toparyňyzdan jogap berýäňmi ýa galan wagt ullanýaňmy? Ýoksa da taýda 3 sekund wagtyňyz galdy. Ullanýaňmy? Ullanýaňmy? 3 sekund dowam edýär. Tamam boldy. Toparyňyzdan kim jogap berýär? Gyssaly ýagdaýda desine jogap bermeli. Kim jogap berýär? Begenç. Bizim toparımızdan Tylla jogap berýär. Tylla mümkinçilik berse. Tylla düzgünlämany unutmaň. Düzgünlämany unutmalyň. Onuň Tylla diňe kimi gurulýar? Söýlem. Beýleki agdalar ümsümligi saklaýar. Ýa-da diýär. Tylla men size berjek maslahatym. Bu topara göre jogap berjek bolmaň. Öz jogabyňyz öz pikiň. Maňa tapawdy ýok. Megerem minuda çerni bulan köýün dowam edip bilersiňiz eger dogry bolsa. Ýok, ýalňyşam bolsa şonu dogry hata edýän bolan onu gaýtalap bilersiňiz. Biz diňe düzgün bolmak hadise ýüze çykanlyk sebäpli biz size mümkinçilik geçirdik. Aýdyp bilersiňiz. Bir ýylda 365 gün 48 Gelin aýdan başlaýyn. aýdan. Men ýalňyş diýip hata edýän bolmaly. Böyle 12 ay var. 12 ay, 48 hepde. 48 hepde. 50 hepde. Dur. 48 hepde diýdim. Böyle 48 hepde. 8860 saat. Gün. Gün. Günüň näçe? 365 gün. 365. 8860 saat. Onuň 5.416.000 minut. Onuň
1.197.800 sekund. Bu soruň jogabyňyz Şu. kabul edýän. Sen kabul edýän. Mümkinçiligi barmy? Bermem mümkinçiligi. 48 hepde diýip aýtdy. Doğru değil mi? Ondan sonra öwet kabul eden bolsa, Evet, kabul etdi, jogaby değil mi? kabul edip bilersiň. Kabul etdiňiz mi? Bolýa birja mümkinçilik. 48 ile 52 üýtgedip bilersiň. Böyle Aýtyp birin aýdýaňyz? 52. 52. Jogap kabul. Kabulkma. Netije göre saklar. Megerem ýalňyzdyr. Nerden? Hataňyzy jemläp ýetişdiňizmi? Lalaşýaňyzmy? Lalaşýaňyzmy? Ha? Hepden. Ona minut sekundla lalaşýaňyzmy? Selam. Egerler sen otaňdan öýüň da göňüň etmeýändi bolýar da. Sen jogaňy bile dengelmedi, şeýlemi? Tilla. Jogaňy kabul etdik. Edil şu purdatda bir daha da glan etmek isleýär. Bäteşiň ikinji sowaly bar. Bu sowalyň dogry jogabyny biz bäteşiň indi kitaplarlaryna bilip biler. Köp sag bolun. Indi diýmek iki topardan ýalňyz jogap allyk. İki topardan ýalňyz jogap allyk. Diýmek eýem oýunyň utuk hasaby götürümlä gitdi. Indiki berijek siz aradalanma. Megerem indiki sowala dogry jogap berip berseňiz onda ýan tutugam özüňiz alýaňyz. Aýtsa problem. Diýmek indiki oýnaljak oýuny sowala adatdakinden bir utuk artyk diýmek bize adatdaky bir utuk berilýärdi. Häzir bolsa iki utuk almak uğruna indiki sowal boýunça biz pikirlenşär. Ýa-da tarihçiler oyun çekeleşikligi diýär. Diýmek, bäteşiň birinji oýunynyň üçünji sowaly. Ünsü bolmak gerek. Bu ağacın beýikligi 18-20 metre çenli ýetýär. Onun tütününün ýoguýlygy 3 metreden hem geçýär. Esasen köpet dağın boynuna ösýän bu ağacı dünýäniň özge hiç bir ýerinde ösürip ýetişdirip bolmaýanlygy ören täsindir. Sowal: bu gurruna edilýän ağacyň adyny we näçe ýyl ýaşap bilýändigini siz häzir kapurdatda pikirlenäsiňiz. Wagt saklaýas. Biziň toparmazdan Şöhrat jogap berýär. Şöhrat, Bizim pikirimizce bu ağaç çınar ağacı olmalı. çınar ağacı. Çınar ağacı. Çınar ağacı esasen şol 500 min yılım yaşaya diyeler. 5 min yıl. 5 min yıl yaşaya diyeler. Esasen çınar ağacı olmalı. Çınar. Çınar. Uzun boylu. Uzun boylu özüm yoğun. Böyle. Bizim cevabımız çınar. Çınar. Kabul edýär. Kabul. Nereden? Karşıdaş toparyňyz pikirlenmende dowam edýär. Diýmek, olara siziň jogabyňyz aralaşmaýar. Maksat onu siz näme pikir edýäňiz? Ýogsa da bärde siz sençi ýokmunda. Ýene gurrunda şolýar. Toparlaryň özüne pikirlenmäni wagt bereli. Ondan şol netijesinden soň biz öz Maksat netije muallimyň sözlerinden men aňýan. Siziň jogabyňyz bilen aralaşanok. Söylemi? Menem aralaşan. Jogap ýalňyş. Nek topara ýüzlenýän degen siz galan wagt ulanýaňyzmy? 58 sekundyňyz bar.
Wagt tamam oldu. Şegenç. Soğanı var mı? Hawa. Sınara değil eken bildik. Kim cevap verir? Bu sorağa cevap vermekçi. Dinleyaz. Bu sorağın cevabını biz 7 doğan ağacı deyip. Yine sınara gel yani. Sınar demeysem olur. Yok, 7 doğan ağacı deyip. 7 doğan ağacı. Hawa. Demek sizin fikrinizce şeyle adlandırılan ağaç şeyle hil taydan ayratinlik verilen ağaç bar şeyler mi? Hawa. Bar demek. Cevabınız kotorluklu. Kabul ediyaz. Yönü veriniz. Ağaçtan haytı olmuş ne giriyor? Men bilýän. Mysal üçin 7 doğan nep dağı etekde bir düýkden 7 sanak ağaçyň ösenligi. Ýöne men fikrimçe olar çınar mı diýen. Jogaňyza kabul etdim. Ýöne siziň pikiriňizi bilýän. Näme şeýle jogap tap bildiňiz? İyin 3 metre, boyum 18-20 metre etýän ağaç ýok ilki bilen şol. Ona meni bir dada anykladyň. Şol sınar ağacı diňe köpek dağdy ösýän. Başka ýerde ösýän. Şeýle dötüp bilýär. Demek biziň häzirki begen istediň bilen özara gurrugymyzdan hem aňladýan bolsa gerek. Demek ine bu sowalym indi kitaplara geçýär. Sowala bize hem 3-nji sowal berdik sowalnamany. 3-nji sowalyny berdik. Demek onun bir jatyna dogry jogap alyp 2 sanagy utuk ulanylman galy. Demek bir utuk beriljek bolsa, onu biz ýanky 2 sany utuk üstüne goýýas we häzirki fırsatda innik sowala 3 sany utuk oýnalýar. Dowam edýär. Bu doşuň 4-nji sowaly. Tariflerini söýýär. Dünýäde ilkinji kompýuter. Uzunlygy 17 metr töweregi. Boyu 2,5 metr. Agramy 4,5 tonna. Tutýan meýdany bir näçe 10 metr. Kompýuter 765 000 bölekden ibaret bolup, geçirjileriň uzunlygy 800 km, töweregi bolup durýar. Ine men size dünýäde ilkinji kompýuter barada bir näçe maglumatlary talip ýaşar aýtdym. Ýöne men size esasy 2 sany zady, ýagny döredilen hemde ulanışa goýberilen ýyly we adyny aýtmadym. Häzir 1 minutdan soňra sizden şonu eşitler. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Wagtyň 2-nji sekundyna. Begenç. Kim jogap berer? Biziň toparmyzdan bu sorağa jogaby Ataýly jogap ber. Ataýly diňe ýaz. Benim fikrimçe bu soruň jogaby ENIAC kompýuter ady. Kompýuteryň ady. İlkinji kompýuterlerden biri bolup Amerikada 1943-nji ýylda. Näçinji? 1943-nji ýylda düzülýär. Düzülýär. Ulanışa goýýarlar näde? 1945-nji ýylda. 45-nji ýylda. Merdan, dinlediňizmi jogaplary? Merdan, wagt ulanjakmy? Sebäp bu ýalňyş. Ulanýar, gitdi. Siz 50 sekund wagt ötýärliňizde aşk öçürüp bilersiňiz. Olmana bir yerden bir hem gavat gelmedi. Eğer häzir doğru jogap berse, onda berdan topary ýene 3 utuk alýar. Tamam.
Iň soňky sekundda basmagy başardyňyz diňleýär. Biziň toparymyzdan beýnadar jogap berdi. Beýnadar diňleýär. Kompüteriň ady ENIAC kompüter. ENIAC. 1945-nji ýylda ulanşy. Onuň Biziň gelen netijemiz. Ha? Biziň gelen netijemiz. şol iki tane malumat berýär. Awa. Ýöne merdan. Şolaň jogaby dämen. 45-nji ýyl ENIAC. Ýöne ENIAC-am diýdi. 45-am diýdi. Doğru. Diýdi. Ýadymda. Özünden belli. Ýöne şu sowalla sizde şubha döremez ýaly. Adatdäkiden mende mümkinçilik bar. Ýagny bäsleşiň gyzyklandyrmak maksady bilen bäsleşiň sowalyny düzgünlämede de maýdylan. Indi kitaplara goýup bilýär. Eger islesek şu wagt beýan edip bilýär. Şeýlem, döredilen ýyly 1941-nji ýyl. Ulanışa goýup berilen ýyl 1944-nji ýyl 7-nji awgust. Ady Mark 1. Mark 1. Alalaşýasmy? Bizde bir utuk ulanırly. Galan 3 utuk häzir dur. Iň soňky pursat. Biz düzgünlämanyň bu şertini ulanyp bilemiz ok. Şeýlem. Ýagny o bir agdany galdyrmak. Eger bir daha etip bilýäs, etesek iki toporada mümkinçilik döredýäs. Ýöne munda many ýok mu kadýana? Ýagny isteseňiz bir agdany galdyryp bilersiňiz iki topora. Ýöne bunda utýan zadymyz ýok, dogry däme? Şo bir zat bolýar. Şu dojawagyň netijesine görä ýem aýtamaz bir anyklanýar. Diýmek, onu ulanmak hökmançylygy ýok. Diýmek, men indi sowala geçýär. Şeýlem. Onda bäsleşiň birinji oýunynyň 5-nji sowaly. Sowal gysgaça we ýanky manyda. Manyda sowal. Men pikirimçe. Onun galana özüňiz çözün. Inferior. 5-nji sowal. Maglumatlary ýygnap saklamak üçin dünýäde ilkinji usul wagt gitdi. Kirlenem. Ha? Elektron. Dayan smolun jogaby bilýär ýa. Lalaşýaňymy? Lalaşýaňy der. Sowaly bermek gerek. Dayan smolun mu an sowalar bilen lalaşýaňymy? Bolar. Finalda. Wagt azalýar. Kerim jogap ber. Kerim diňleýär. Meň pikirimçe bu soragyň jogaby şu Misrdäki saklanýan papyrus ýapragyny saklanıp maglumatlar gir saklanıp durmak diýip pikir edýär. Dowam edip. Şoňa ýazylyp, soň nimet? Netije? Şonu saklanıp da podulman saklanıp. Adyň näme? Kerim. Netije? Şu maglumatlar saklanıp da. Maglumatlar saklanýar. Bilýän, ol bunu ýaly tehnikada däl. Otornukly, tahkik bir zat aýtsaňyzlar. Papyrus ýapragyny. Normal papyrus ýapragy. Kabul. Degen ýaňymy? Awa. Degen ýaňymy? Elbetde. Ha? Elbetde. Birinji utup kimlerdedi? Bizde. Birinji utup sizdedi? Awa. Karşıdaş toparlaňyzda 5-0 hasaby bilen utmak isleýäňiz şeýlemi? Awa. Ýok. Olmady. Bolmaz. 4 sekund wagtyňyz bar, Merdan. Ulanýaňyzmy? Merdan. Gitdi.
Merdan, kim cevap bere? Özüm jogap beren. Özüň cevap berseniz dinleýän. Meň pikirimçe Kerim tasdan bilipdi de. Men- Yani hatta towal gaýtalan berdim. Size de mümkinçilik. ilkinji maglumatlar dünýäde daşyň günnäçiligi bilen galdyrypdyrlar. Aslında ikigiden bilýäňiz. Kerim senen, Merdan senen bilýän. Bular bildiler jogaby. Ýöne garaşylýan zady eslemok men kabul edip bilemok. Doğru değil mi? Sizde sowal. Ýa-ni Kerim size de aýtdym. Haýsy usul? Men näme bolupdyr diýemok. Haýsy usul? Merdan jogabyňyz? Tarih usul. Kerim aýt. Bolýar, şu jogap aýdylsyn. Kerim aýt. Yazma usular. Yazma usular. Mehman adamlar, vatandaşlar, mehman talip ýaşlar, akly gençlik telewizionymyzyň 3-nji mewsüminiň ilkinji sanynyň ilkinji oýunyny 5-0 hasabyla Begenjiň toporuna agramlyk bermek arkaly biz tamamlaýat we häzirki purdatda Begenj siziň toporuňyzy diňji almaklyga ýollaýat we inniki toporlary, ýagny Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talip ýaşlarynyň düzülen toporlary biz meýdança çağırmakçy. Merdan Begenj toporuňyzy bilen meýdançany boşatyp bilersiňiz. Sag bolun. Mehman talip ýaşlar, vatandaşlar, hormatly muallimler, ene bäýatdaşyň gidişi, geçiş tertibi her şulardan ibaret lalaşýaňyz şeýlemi? Diýmek, häzirki purdatda ýa-ni ähli jamaat etdik. Türkmenistanyň Ulsan adyndaky Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetiniň talip ýaşlarynyň düzülen toporlar özara ýaryşdylar. Merdanyň topory hem de Begenjiň toporlary. Toporlar dogry bäýatdaş çekeleşikli geçdi. Oýunyň göterümsiz hem de göterümli hasap ýöredilişi ulanyrly we netije görä 5-0 hasap boýunça Begenjiň topory ýeňiş gazandy. Eger ne daýançmolum toporuň düzümine üýtgetmek ýerdilen bolsa, täze düzüm boýunça ýa-da jemleýici tapgyryna toporlary garşylar. Häzirlikçe bolsa ýurdumyzyň baýry Awraýly ýokary mekdepleriniň biri bolan Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talip ýaşlarynyň düzülen toporlary meýdançamyzda çağırar. Belerlik bilen ulu hormat bilen şahatlyk şowgun bilen toporlary Sultanyny Agaryagdy Kuwan Nonaýew Süleyman Yoldaş Degizar Gülýejow Batyr Kakajeýew Kuwan hem de topor wasy Askarov Dawud. Dawud sylgarly diýär. Seledine bilen garşyda topory Goşaýewa Maýsa. Babaýew Tökwer. Öwel Takedow Kaýgatyr. Durduýew Gurwan. Jeffarow Merdan. Topor wasy Gordow Rawşan. Toparlanmadım. Bäýatdaşyna kıymetli. Edil seýle tertipler, edil sonun ýalyk talaplar, sonun ýalyk şertler bizim bu oýnumyzda bolýar. Diýmek, 5 san sowal oýnar. Oýnlara utuklaryň berilişi göterümsiz hem de göterümli ýagdaýda bolar.
Hemde düzgünnamanyň 5-9 punktuna laýyklykda hereket eder. Diýmek, düzgün bolmak bolmaýar. Düzgün bolmak hadisasy dörjek toparmazan tarapyndan anyklanar. Men tarapyndanam beýan ediler, aýdylar. Molimler, maksat molim susanyna toparlanyňyz geldi. Şertlerle aralaşýas, bäsleşige başlap bilýär. Söyleme. Rowşan taýar. Dawud taýar. Taýar. Ýene orýala bähwan talipler, toparlar. Ikiňide de üstünlük ýar bolmagyny arzu edýär. Towarnamamyzyň ikinji oýunyna Magtumul Näk Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň toparlary girişdi we günnelik ulanýar. Mene ha ulanýar. Sizem daşda dälsiňiz, ählijeňiz. Bir dadymyz bar. Google. Sözi nämeden adýar? Rowşan wagt sakladyňyz. Sorag dedim. Bir minut. Men wagt sakladyňyz. Wagt başlamazdan öň sakladyňyz. Biz siziň bilen öňün şähsi bäsleşige başlamazdan öňün şähsi duşuçukda ha 100% alalaşypdyk we düzgünlamada da bar. Gaýtadyr bir sebäplere görä, tapawdy ýok näme sebäpden? Isle ýalňyşyp, isle aljyrap, isle tolgunup wagt gidenligi barada şertli söz aýdylar. Wagt gitdi. Hemde wagtyň gidenligini aňladýan ses duýdurşyp beriler. Brain sistema şol ses bilen işe girdiler. Ýöreýte size aşka jogap beren agdaňyz bar. Merdan size ýöreýte aşka jogap berýär agdaňyz. Merdan düzgünnama bilen tanşatyz, dogry dämi? Duşukda da bardyňyz. Merdan gel. Diýmek, Merdan bu oýundan çykarylýar. Sebäp düzgün bolmak hadisasy ýüze çykaryldy we şol duýduruş sesi eşitmezden aşky ýakdyňyz selam. Oýun gutarýansa Merdan oýuny goşulyp bilen ok we eger Rowşanyň topary, ýagny Merdanyň gatnaşýan topary ýeňizi bolaýan ýagdaýynda inneki oýuna finala giýip bilen. Bähtäşiň sesi. Dogry. Ümtümlügi berýär. Inne. Sowal berildi. Berilmekli üçin 1 minutdan wagt agdyklyk etjek. Dawud, size laýyk 1 minut wagtyňyz bar. Ulanýaňyzmy ýa jogap berýäňizmi? Jogap berýär. Eski ýakaň. Dinleýän. Kim jogap berýär? Biziň toparmazdan şu sowala Batyr jogap berdi. Batyr. Dinleýän Batyr. Bizim pikirimizce Google İngilizce nime anladya. 30 sany olayında. Gutarym jogaňyz. İngilizce. İngilizce. Bolly? Dawud, kabul edýän. Kabul etdim. Maksat mol. Näl edýän? İki tane ýagdaý ýüze çykdy siziň toparlaňyzda. Birinçisine bilýäňiz. Merdan men ýanyma geldi. Dawudyň topary jogap berdi. Kabul etdik. Siz alalaşýaňyzmy? Ya bana koyacak netice. Netice Doğru. Hövesçen el satýaňyz. Dogry bilýän. Gollasyňyz gelýär. Jogabyň dogry bolup çykmagy isleýänsiňiz. Selämi? Beýnansak da Dawud ýalňyş. Men häzirki pursatda mümkinçiligi beýle bir topara geçirýän. Rowşan. Siz galan wagtyňyzy şu 5 bolup pikirlenjekmisiniz ýa-da Pikirlenýäs. Pikirlenýän wagt goýýaryň. Maksat olmaydı. Bätleşe başlasan kalmaýsyn da. Sen ýalňyşyp bas, ýene bir zat büdürät başlap aldy. Şo gudowy eşitmän. Baram da. Gudok eşitmän.
Men fikrimçe şu Google sözünü fikirleniyorum. Çoğundan fikirleniyorum. Bulan cevabına tesir etmeli. Vaqt azal ya. Rojan yatan çıkarmağın son sekunddan öň basmalısınız. Vaqt saklayat 2 sekund ehtiyajda koyaydınız. Soruň jogaby bizim toparymyzdan. Babaýew beri. Babaýew. Google. Dinleýän. Elbette. Bizim doğrudur öýtük. Selam. Yoldaşlarımın beren jogabyna ýöne. Merdan soň siz holukdum ya. Merdan şoň şol hokdy. Men sebäp Dinleýär. Google aslında nolun izinle 34 fanaky nolun badyny özünden alyp bolar. Hany aýdyňar? nolun 34 fanyň ýalňysmasam badyny aňlady. Demek iň uly fan bolmaly ha häzir. Ýöne häzir günlük durmuşda ulanýan Google fan bolmaly. İkinci manysy gözlemek diýen maýny berip biler bir ýeriň adyna baglanýyş kılýany. Näle bolsa birinji fan bolan. Saklanaýy. Özüňiň Google'a giräýsene diýilýär. Awa, gözleme. Kabul eden? Yok, kıynuramok. Kabul eden. Babaýew. Dawud. Babaýew doğru aýtdym ka? Ay, bizim ýalňyş olam ýalňyş olsun. Näme diýär? Sana kabul etdik. Netice sowal inni kitaplara geçýär. Demek oyun utuk hasaby göterimli görnüşe geçýär. Inniki berijek sowala siz iki utuk gazanyp bilersiňiz. Nähran talip ýaşlar ne gördüňiz? Bäsleşik, çekeleşikli hemde gızgalan ýagdaýda dowam edýär hemde ne bäsleşiň birinji tanyň ikinji oyunynyň ikinji sowalyna geçýär. Eýem bilişimiz ýaly birinji sowal utuk ulanylman galy demek göterimli oyun hasabyna girýär hemde inniki şu wagtky berijek sowala adatdakydan bir tuk artyk bolar. Çünki iki tuk uruny oýnar we fikirlensen bilmediği sowal ýok. Seriýas. Sowal. Mökleti dolmanka ýa-da harydyň geçýän wagtyna ýa-da haryt resmi namalarynyň alja geçen wagtynaky doly tölegi näme diýilýär? Wagt gitdi. Rawşan, toparňa. Soruga bizden aýagsy jogap. Gaýsy dinleýän. Gaýsy. Men bärde gaýsy. Aýdym. Bizim pikirmizde şu towaryň jogaby nagyt bolmaly. Nagyt. Hawa. Bolupdylar. Ýöne Rawşan. Näme diýär? Gaýsy. Kabul edýär. Maksat men kabul edýär. Olara muklaşoňla galýalar söýlen. Nagtda galýar, doğrumy? Şonu galýar. Dawud. Ulalaşýar. Ha? Nereden ne? Kabul etdi. Bu sowalyň hem ulanıljak utugy ýa-da berilen sowalyň ykwaly. Indi kitap bura geçirmälim. Geçirmeýärmi? Geçiremizok. Çünki 2-0 hasaby bilen oyunun hasaby açylýar. Bu ýerde berilen sowala üns berseň, o taýda kän bir pikirlenen zat ýokmy kadýan? Çünki nagyt hasaplaşyk. Men näki jogap nagyt hasaplaşyk, ýöne nagyt diýip kabul edip bilýär. Nagtym şo burada. O taýda tölew hasaplaşyk oyun oýnanar. Söz. Demek oyunun hasaby ütgedi 2-0 hasaby var we biz häzir bäsleşigi indiki sowal bilen. Üçüncü bir sowal eýem göterimsiz oyun utup hasaby ýöredilýär çünki indiki berjek sowala bir utup alarsyňyz. Dogry jogap beren. Dawud, Rawşan. Hiç ýyly kyn sorag däl bu.
Sizden iň esasy utmaly tarapyňyz ysky ýakmak. Ýöne ona da pikirleniň. Sebäp meniň pikirimçe juda aňsat soraw. Bolup biler, edilýän kaçymy diýerler, megerem bilmezdiňiz, ahmal. Sowal. Üçüncü sowal. Okeanlarda we deňizlerde yer titremeleri we vulkan atylmalary netijesinde emele gelýän tolkunlara näme diýilýär? Wagt gitdi. Bizim toparmazdan şu sowala Kuwanç jogap berdi. Kuwanç mani togra seredýär. Sekundy gördüňiz. Jogaňyz sizin şu oturan yerinizde oturmaly mı däldigini şonam söýdýär, dogry utugam söýdýär. Diýmek, jogaňyz Okyanlarda ve denizlerde yer titremeleri neticesinde döreyen tolkunlara tsunami diýilýär. El çarpar. O el çarpar bolly, kägir ýetiplenýär. Öňünden diýdi-ge. Bar etmez zadyňyz ysky ýakmakda utmaly. Dowam edýär. Däşeşiň indiki sowaly diýmek hasap häzirlikçe 2-1 hasap bilen ýöreýär we indiki sowalla. Gowrum uly sowalyň. Onuň üçin doğru düşünüňiz, kagzlamda ýatýar. Bellesek gowulardy we men sowaly aýdýar. Dostluň bu oýunynyň 4-nji sowaly. Ol metalyň bir görnüşi, ýöne tapawutly tarapy bar. Ýagny ol 29,8 gradusda ereýär. Soğuk ýagdaýyna geçýär. Mysal üçin adam bedeniniň temperaturasy ortaça 36,16 gradusda deň bolsa, diýmek eger biz bu metal bölejigini elimize alsak, onu ol destinne eremek bilen bolar. Sowal. Bu gurruna edilýän element wagt. Soraň jogabyny Durdyf Gurban berýär. Ol element galip bolmaly. Pikirlerden durjakar. Dogry. Gali. Daw sizde şo barmydy? Kali diýip. Ha. Näme ol aýly? Mümkinçik bir adam aýly. Toparmazdan. Yok ban. Eger özüňiz pikirlerden bolsaňyz, ona bäsesiň düzgünlämesine laýykda bu şertimiz hem bar, onu häzir işe gidiýär. Dawud kim galýar toparmazdan? Bizim toparmazdan Kuwat. Kuwat galyp bilersiňiz. Dawud, beýle kagdalaryňyz bilen merdan ýanyna geçer. Dawudyň topary Kuwatyň ýeki özüni meýdançyda galdyrdy. Kuwatyň ýeki özü Rowşanyň toparyna, ýagny 5 agdadan ibaret bolan topara garşy oýnarsyňyz. Sizde häzir jemleýici sowal oýnalýar, çünki 5-nji sowal. Bäsesiň düzgünlämesine laýyklykda soňky sowala jogap bermek üçin bir oýunçyny galdyran ýagdaýynda şol wagtky oýnaljak utuk hasabyndan 2 artık ýeki öz galan agda gazanyp biler. Bäsesiň jemleýici sowaly beriler we adatdaky ýaly wagt beriler. Wagt dowam edip duran ýagdaýynda tapawdy ýok. Isle Kuwatyň özü wagt saklasyn, isle Rowşan siz saklan, tapawdy ýok. Ýöne netijäni Kuwat yglan edýär. Kuwat kimiň dogry jogap berjekligini, ilkinji jogap berjekligini Kuwat söýder we eger islese jogap taýyn bolsa öz jogap berip biler. Häzir bizde burutuk oýnalýar şeýlerämi? Burutuk hasamyz bar. Diýmek siz iki tuk alyp bilersiňiz. Ýok. Eger Rowşanyň topary Kuwat öz jogap berip bilmedik ýagdaýynda size mümkinçilik berer. Isteseňiz wagty ýene dowam edip bilersiňiz, size de beýle mümkinçilik berer we siz jogap bilen ýagdaýyňyzda burutuk alarsyňyz. Bäsesiň şeýle. Alalaşýar. Ýene bir soraw bilmelýän uruň haýsy ura diýişdi? Tarih. Tariha diýişdi. Tarih uruny diýişdi. Matematika bilen araň nähili? Elbetde. Soalnama gözgedirdim da. Elbetde. Rowşanyň topary ýem düşündi. Diýmek hasaplama bar, olar ýem kagyzyna galamna ýapyşdy. Saňa da şol maslahat berýän. Diýmek bu jemleýici sowalla matematika usuly oýnalar. Bolýar Rowşan size bir soraw, sowda bilen nähili?
Tapal Gowy. yok diýen 5 ýylyň içinde emes var. Gelem. Ona gittik. Diýmek matematika, sowda, iqtisadiyat tajem. bolupdylar. Ona ýazyp sowal berilen anlaýar. Jemleji. Sowal. Size laýyk 5 manat berdiler. Ve şol 5 manada laýyk 100 sany mal almaly. Mallaryň bahasy düýe 50 teňe, sygyr 10 teňe, goýun 1 teňe wagt gitdi. Berdan, kim bilen bilýärdim diýdini? Arman garaga sädim. Bileler ýok. Äger toporma döňde bar ýa, bar. Ýöne daşyndan täsir etmek bolanok, düzgün bolmak hadisatyny ýüze çykarmalyň. Tomaşaçy taliplere de değişdi. Pikirlenip bilersiňiz ýöne üntimrak pikirlenýär. Kuwada ýa-da beýle kur topara pähtelçilik beremiz ok. Wagt ulanylýar. Rowşanyň pikir edýänler bar, kuwat jogap berjek bolar dol, ulanylýar. Ýöne wagt agylýar. Wagt tamam. Toparlar kim jogap berýär? Kuwat. Size laýyk 5 manata berildi. Şoňa 5 manata laýyk 100 san mal almaly. Demek siz düýe alyp bilýäňiz, sygyr alyp bilýäňiz, goýun alyp bilýäňiz, ýöne nokat teňeme teňe siz harçlamaly 5 manata. Harçlan. Näme? Bir teňeden 50 sany goýun. 50 sany Dowam goýun. ediyorum. Onun sığırımız 10 teňeden 50 sany goýunmuz 1 manat bolýar da. Siz peki işlemeňiz dowam edýäňiz, maňa jogabyňyzy aýdyň diňe. Jogap ýok. Şeýle bilersiňiz. Soraň jogabyny. Şeýle bilersiňiz. Çyrany ýakyp bilersiňiz. Soraň jogabyny özüm berýän. Dinleýän Rowşan. 4 düýe 25 Sabr sygyr. edin, sabr edin. Näçe 4 düýe? 4 düýe 25 sygyr 50 goýun. Utanç jogaňyz şol. Awa. Kabul. Rowşan. Düýäni näçeden aldyňyz? 50 teňe. 50 teňeden düýe aldyňyz. 4 düýäni aldyňyz, şeýlemi? Diýmek 2 manat harçladyňyz. Size aňarda 3 manat galdy. 3 manat galdy. Indi. Düýäni aýyrdyk. Goýun näçe goýun aldyňyz? Goýun 50. 50 goýun. Diýmek, 50 teňe. goýunyň bahasy bizde 50 bir teňeden 50 teňe. 1 teňeden 50 teňe. Diýmek 2 manat 50 teňe hem harçladyňyz. Dogry. Bizde diňe sygyr galdy. Sygyry näçeden aldyňyz? Sygyrym 10 teňeden 20 san aldım. Ha? 20 san sygyr aldım. 20 san sygyr. Awa. Jogap dogry. Gertäden hataplady. Ümtimlik bir jaýdýar. Düýäni näçeden aldyňyz? Düýäni 50 teňeden aldım. 2 manat. 2 manat. 4 düýe. Goýuny Goýuny 1 teňeden aldım. 50 50 san san. goýlan. 50 teňe. 2 manat 50 teňe. 2 manat 50 teňe boldy. Sygyr. 25 san. Sygyry 10 teňeden aldım. Sygyry 10 teňeden aldyňyz. 25 san. 2 manat 50 teňe, 2 manat 50 teňe goşmak 25 manat bolýar. Dur bolup biler oňy tösem. Gelem. Awa. Kombinat bolýar. Özüň kädiňden okuyup aradylan oturma diýeň. Awa. Goşup göräň bolmasa. Dawud siz. Näçin täýärmeli? 4 düýe näçe bolýar? Köpel. Jogap beren fizik olardy. Matematikany şuňa öwren. Gazakly bir ýagdaýda 4 san düýäni aldyňyz 50 teňeden. Şeýlemi? Bizde hasabym 50 teňedenmi? Dogry dämi? Dogry dämi? Onuň sygyram näçe diýdiň? 10 teňeden näçe san sygyr aldyňyz? 25. 25.
2 model teňe boldy. Olam 2 model teňe oldu. Inni, dur inni. Dinle. Rowşan. Men ne açığa da kaytalattım da. Dürlü jogabı bolup biler diýdiňiz. Dürlü jogabı bolup bilmez. Jogap ýalňyş. Gelim hasaplaýym. Kuwat. Gel sizler hasaplarlar şonu. Dogrymy? 5 manadyňyz bar. Gel 5 manat belläli. Hiç kimde şuka galmasyn. Belledik. 5 manat belledik, dogrymy? Siz düýe, sygyr, goýun almaly, dogrymy? Bahalar belli. Bahalar näçedenni? Düýe. Düýe 50 teňe, sygyr 10 teňeden, goýunam 1 teňeden. Dogry. Gel bir düýäni alaly. 50 teňe harçladyk. Bizde 4 manat 50 teňe galy. Dogrymy? Inni gel sygyr almagy ýerşelim. Sygyrymyz 10 teňeden. 10 teňeden 39 san sygyr alay. 3 manat 90 teňe. 3 manat 90 teňe ýanky 50 goşun. Aýr ýaz. 50'den. Ýok. 50 teňe üstüne goşun. Ha, 50 teňe üstüne goşduk. 4 manat 80 teňe boldy. 4 manat 40 teňe. Ha, 4. 60 tane goýunam alaýym, diýen diýme. Mum hasap. 60 teňe. Awa oşa boldy. Mum hasap 5 manat. Ana da dogry jogap. Rowşan bolup bilermidi dürlü hasap? Yo bolup bilmedi. 100 malarym lekin mesele etmendir no. 100 mal. 100 malam harçladyk. Siz diňe 5 manady harçladyňyz. Malyň sanawyna teretmediňiz. Ene de siziň goýuran ýalňyşlygyňyz. Aslında bir sowaly 2 gede gaýtaladyk. Mümkinçilik bardy, şeýlem. Demek hata ýöne Rowşan şu hol neme ruhdan düşmeler şeýle de bolsa siziň toporuňyz ýeňiji. Iki bir hata bilen Rowşanyň topory jemleýici tapyra çykýa, maksat bolum sizde de şeýle mümkinçilik bar. Eger isteseňiz Rowşanyň toporunyň düzümini üýtgödüp bilersiňiz. Sağ mehman talipiyatlar, neydi vatandaşlar, mehmanlar, akıllı gençlik telebiyatla çıkmadan 3. mevsiminin ilkinci sahanının 2 sahne oyununu cemledik. Doğrusu, ki bu vaattan öňünçäsi geçirilen oyunlar bäsleşiň umumy geçişine ullakan täsir etmese de diýjek bolýanym, ýokary okuw mektebiň talipyatlary öz arasynda bäsleşdiler. Ýöne bir peýdasy bar diýip pikir edýän. Çünki häzir bular öz saýlan toporlarynyň içinde iň ökde talipleri, iň ökde agzalary saýlamaga mümkinçilik alýar. Bäsleşiň başynda 3 tarap bolup, gatnaşyjy 2 tarap, ýürüýte muallimleri bar. Hemde dörejilik toporumuz bolup ulalaşygymyz esasynda toporyň 2 oýuny tamamlanandan soňra, ýani saýlama oýunlary tamamlanandan soňra şu 12 agzadan, ýani 2 topordan ibarat bolan talipleriň sanawyny, ýani düzümiň sanawyny üýtgetmäge mümkinçilik berýär diýipdik. Berilen mümkinçilikden 2 tarap hem peýdalandy. Çünki ýanky oýnan toporlaryň ikisinden has güýçlerini muallimleriň öz pikirçe güýçliler diýip pikir edenler sebäpler oturýarlar, jogap berişine, pikirlenişine we has öktöräklerini bir topar edip, ýani toporyň sany üýtgäni
6 adamdan ibarat bolan yine şol taliplerden täze bir düzüm düzüler. Şol düzüm bilen häzir tanıştyrýar. Çünkü bäsleşiň bu sanynyň bu oýnuny bu gepleşiň öz boluşly jemleji tapyr bolar. Çünkü häzir bäs towarlar ýeňiji boljak toporlar topor innik tapyra geçirler. Ve utulan toporlar bäsleşikden mumy çıkarlar diýmek. Bu mewsum boýunça olar üçin bäsleşik şu ýerde häzirki wagtda tamamlanar. Beýleki ýeňiji bolan topor bolsa, çeyrek finala gadam basar. Bäsleşiň tersi. Ve eger mümkin bolsa onda men häzir gatnaşjak topor agdalar bilen tanış edýän. Çünki ikinji bolup Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injiner Tehnologiýalar Universitetiniň toporunyň täze düdümi Garliyev Eri, Amanat Kerim, Tayyirov Şöhrat, Hudaýnazarow Atagelli, Muhamowa Gowkar, toporwasy Gurbanurdiýew degen. Degen yerleşkilersiňiz toporuňyza üstünlük arzu edýän we täze düdüminden has bir gurulma sözüň bolýaryny umyt edýär. Tartışmasyny ýetirdi. Mawsumlar näme Türkmen Döwlet Uniwersiteti toporunyň täze düdümi. Garýagdy Fuwar, Glejev Batyr, Taqajev Fuwar, Babayev Söhbet, Jepparov Merdan, toporwasy Gordon Rowshan. Rowshan Sede şeyle tertipte. Şahkan ağdağın anıklandı. Kerim, siz bunda. Rowshan sizin toparınızda. Şahkan. Merdan. Merdan. Öňkü ýalňyşyňyzy bilýäňiz. Gaýtalamarsyňyz diýip umyt edýär. Rowshan, sizin bilen alaşdyk. Degenç. Size de şeyle tertip. Kerim, siz jogap berýäňiz nämeşka? Üstü bolmagyny haýsy edýär. Käbir soraglar bar. Edil ýaňjada bolan ýagdaýlarda görä. Käbir halatlarda sowalyň öz-özünden düşnükli bolýardy. Bäsleşiň ury düýp göter ütkäýärdi. Ýagny sowaly pikirlenmek däli. Ähli zat ýara kelime ýa-da merdana bagly bolup durýar. Çünki ysky ýakmak boýunça bäsleş gidýär. Sebäp jogap aňsat. Jogap iki toporam bilýär. Birinji sekunddan bilip biler. Ýöne ysky ýakmakda gep bar. Eger merdan ysky ýaksa, onda Kerimiň ysky birinji sistemanyň işine görä togtadylýar we jogap bermek mümkinçiligi diňetirdi. We şertleri ýene bir gerek gaýtalaýan. Çünki indi häzirki fırsatda ýam bu gepleşiň bu sanynyň jemleji oýuny bolar we netije görä siz ýam 2,5 aýlap diňe taýinlanmaklygy gidersiňiz eger ýeňilçi boljak ýagdaýynda. Çünki çeyrek finala çykýan. Çeyrek tapyrlara çykýan. Şonuň üçin ünsü bolmaly. Ýene bir zat bäsleşiň sowalnamasynyň bu jemleji oýun üçin niýetlenen sowallary düýbünden öňkü oýunlardan tapawutly bolar. Çünki nähili ýagdaý bolanda 6 adam bolup pikirlenip jogap, dogry jogap tapmagy mümkinçilik bolar diýmek. Zekin soraglar bolar. Diňe pikir ýöretişine bagly bolar. Dogrymy? Ýöne beýlesem gaty bir arkaýynlaşmalar kuwat, ýa-da ýagdaýda çykmagy mümkin. Çünki zekin sowallarynyň arasynda da matematik başarjanlyklygyň gerek bolmagy ahmal, dogrymy? Göz öňüne tutansyňyz diýip umyt edýär. We düzgünnaman şertlerine laýyklykda bäsleşigimiz dowam eder diýjek bolýanym. Gönnen güni häzirki fırsatda siziň üns bermeli adyňyz düzgünnamanyň 5-9 punktuny laýyk hereket edin. O ýerde görkezler. Çünki ysky ýakmak boýunça we sowal berilenden soňra pikirlenýän wagtyňyzy ulanmak boýunça şeýlede jogap berýän agda anyklanandan soňra toparbaş tarapyndan kimiň jogap berjekligi aýdylandan soňra we meniň bilen jogap berýän agdanyň sowaly jogaby arasynda pikirlenýän wagtymyz, sonra jogap alýan wagtymyzda daşyndan täsir etmek.
düýbünden gadagan. Diýmek, ümsümlügi düýp götür berjay etmeli. Eger düzgünnamanyň 5-9 punktyny düzgün bolma hadisasy ýüze çykan ýagdaýynda dörjük topor tarapyndan anyklanýar we elan ediler we degişli tertipde bätaşyk dowam etdirler. Alalaşýakmy? Alalaşýak, onu ähli jaňyda ötünlük ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Juda aňsat. Edilýän bellek geçimde. Sowal juda aňsat. Diýmek, herdan ýene de size bagly, Kerim size bagly. Ünsü bolun. Beýdisem, topar başy bilen işleşiň. Bas diýmese basmaň, megerem olarda jogap ýokdur. Siziň bar maksadyňyz şolardan gerekli maglumat alyp, şonam işe girdirmek. Çünki jogap taýin ise basaýmak galýar. Galanam sizler. Merhaba talip ýaşlar, jemleji oýnumyzyň ilkinji sowaly. Biz onuň işlemekligini ören isleýäris. Biz onuň işlemekligini ören isleýäris. Akaçanna işläp başlarına biz juda gaharlanýar we onuň işini tizden tiz togtatmaklyga çalyşýar. Görüň näme barada diýär? Wagt gitdi. Wagt saklaýar 2 sekundda. Soran jogany. Nerden? Oýarjy. Oýarjy saat. Saatmy? Jigilýän saat, gygyrýan saat ýerden turan. Maksady näme? Turuzmak, oýarjy. Turuzmak, oýarjy. Oýarjy diýip galaýar, şeýlemi? Oýarjy. Bolup bilermi? Olam bolup biler. Ýok. Maksadym siz mysal üçin sowal ine bu ýerde ýaňam aýtdyga pikirlenip jogaby tapmaly. Siz ony mysal üçin şol bir jogaby islerini kiýle getirip bilersiňiz. Megerem aýdaly men oňa dogry diýemok intek. Ýöne aýdaly begenjiň topory megerem oňa jaňly sagat diýip taýinlan bolsa sizem oýarjy diýen bolsaňyz ikisem bir zadyň alamaty, dogry dämi? Maksat şol wagt ketgitlenen wagtda. Ýöne näme üçin oýarjy diýip aýtdym. On näme üçin işlemekligini itleýän, o näme üçin on işlerinden soňra. Megerem sen şunça adap etdiň, näme misal üçin men şunun işlemekligini itleýän, dogry dämi? Şuna goşmaça elektrik güýjüni berýän ýene diýen, işlerinden soňra men şunu ýöne bir işle dog diýip aharlanyp goýaýmana. Ulanar, dogry dämi? On näme üçin ulanýar? İlk bilen işlemeni biz mesela ýerden turup bir ýere gitmek isleýän olsak, wagt belleýän. O wagtda giza alsak, mesela geçmek üçin ýerden nime oýas? Wagt bir jaň oýas. Ýerden biz oýarar ýaly. İşlemeni näme üçin isleýändik? Sebäbi ýerden işlän ýagdaýyny şol oýarjy bizi süýji okudan oýarýar. Süýji okudan üzýär. Nerden? Siz talip. Size keskitlenen wagt bar. Ýerden sagat, ýerden nizamy hukman barmaly sapaklaryna ýetişmeli. Size oýarjy sagat derwayt gerek. Siz özüňiz ulanýarmy şonu? Ulanýar. Şonuň üçin megerem dogry jogap berensiňiz. Gutlaýar. Jemleji oýunyň ilkinji jogaby Rowşanyň topor tarapyndan hasap açylýar, merdan gutlaýar. Dogrudan Rowşan diýdi, ýa-ni ýalňyşyny düzeltmeli. Siz ýalňyşyny düzeltdiňiz. Siz eýýän toporuňyza burutup berdiňiz. Ýakman talip ýaşlar gutlaýan, ýene orýala merdan siz gutlaýan ilkinji utuk aldyňyz we hasaby açdyňyz. Öňünde 4 san sowal we 4 san utuk bar. Talipler siziň öz eliňizde götürümli hasaby oýuna girebilýärmi, giremizokmy? Götürümsiz hasap, eger siz ähli sowallara dogry jogap berip gitseňiz, onu şeýlede götürümsiz hasap boýunça ýörer. Ýöne, ine bu oýunyň başynda ýene bir zat size ýatlaýan Rowşan Begenç bätaşyň netijelerine görä, eger siz deňe-deň hasap bilen oýuny tamamlasaňyz, onu biz ýene bir ýola üç tarap bolup inniki hereketlenmeli anyklamaly. Çünki hukmany suratda bir ýeňici çykarmaly. Onu häzir ýagdaýa görä degişli hereket eder. Ýakman talip ýaşlar. Jemleji oýnumyzyň ikinji sowaly. Ünseriýas öý bekesine 6 sanlyk gutap bişirmek zerur. Eger her saatda 4 sanlyk gutap ýerleşýän bolsa, eger
her gutabın her bir tarapy 5 minutda 5 ýan bolsa, onu öý biketine ähli gutaby bişirmek üçin 15 minutda nädip bişirmeli, nädip ýetişmeli wagt gitdi. Reýisler pikirlenýär. Demek durmuşa gawas gelýär. Siz ýetişýärdiňizmi 15 minutda? Talipler yetişermidiniz? Yetişerdiňiz. Megerem bular yetişýärmi häzir görä? Begen Bizim toparmazdan bu sowala jogap berme edip. Edip. Begen düzgünlämä şertlerini saklaýar. Ýadyňyzdadyr. Ümtümlük berjay edýär. Men diňe edip bilen aragatnaşyk saklaýar. Edip eger siz öý beketiniň deregine bolan bolsaňyz, siz aşganada dogry nahar bişirýäňizmi? Talip, dogry dämi? Özüň bişirmeli wagtyň bolýar. Eger siziň özüňiz edip 6 sany gutaby 15 minutda bişirmeli bolan bolsa, aýdaly 15 minutdan soň sizde diňe gysgaça wagt okuýarçyny iýmäge wagt galýar da sizde 15 minut bar. Diýmek näde pişirerdiňiz? Men özüm ilk bilen 4 gutaby salardım. Ähliýärimi doldurup, soň 5 minut geçişeýärem. 5 minut geçenden ähli gutabyň bir tarap işte 4 gutabyň. İkisini aýyrýas daşyna. Beýleki ikisini salýas. Beýleki iki gutabyň ters aýlaýas. 5 minutdan soň iki gutabyň aýarsy, bir gutabyň dolup işe. Soň beýleki ýarym galan gutaplar ýene de ýerine salýas. 5 minutdan soň, ýani 15 minut dowamında ähli gutaplarymyz taýyn. Sizdeki nähil boldy? Ýa-ni men terede oturýardym, azaplaýaňyz ýetişýän diýdiňiz, şeýlemi? Hawa. Nähil bişirerdiňiz? Bizden berilen jogap bilen razylaşýar. Bişirerdim. Ýa, edil şol. Edil. Aşganada üstünlüğün bar ýaly, ha? Demek, hasap, deňe deň. Degen kutlaýar. Hasap deňlemegi başardyňyz. Eski öçüräň, Kerim. Biz bätaşymyz dowam edýär. Jemleýici oýunyň 3-nji sowaly. Sowal. Berilen bu sözi 7 harf bilen ýazylyp bilinir. Emma bu sözi 4 harf bilen hem ýazylyp bilinir. Adatça bu sözi 6 harf bilen ýazylyp bilinir. Soňra bu sözi 5 harf bilen ýazylyp bolýar. Aslynda bu sözde 7 harf bar. Käwagt bu söz 6 harfdan durýar. Haýsy söz barda gurrungy diýär wagt sonra okamda Kerim tezleşler, işler. Üntümü sorma. Ben sonra. Gelin aldım. Wagt saklaýar. Rawşan, Bizde cevap berýär. Jogabyny Batyr berýär. Batyr dinleýär. Batyr, sizden Bizim başga pikirimizce- türlü berýär. Bizim pikirimizce sowalyň jogaby elippi. Elippi. Hawa. Elippi. Şeýlemi? Hawa. Tedavi. Dur. E, L, I, P, B, I, Y. 7 harf. Hawa, 7 harf. Ýöne muny 4 harf bilen ýazyp bilmersiň. 5 harf bilen hem ýazyp bilmersiň. 6 harf bilen hem ýazyp bilmersiň. Diýmek, sowalyň jogaby ýalňyz. Begen suwatyňyz ulanýaňyzmy? Hawa, ulanýaňyz. Dowam edýär. Eski ösüräň nerede? Kızıklı sow. Diýene. Sowal okamda hayran galyp. Beýle de zat bar eken. Kerim ýene üçin bölýän işläberim. Wagt tamamen bar ya.
Wagt soranan sonra kabul etmem degen. Takip cevabımız yok. Yani harp mı kadet fikretiniz? Harp. Cevabımız harp. Edil şeýle ýagdaý. H A R P 4 harfle ýazylyp bilinýär. Ýöne 5-em däl, 6-am däl, 7-am däl. Siz bir goýberýän ýalňyşlygyňyz bar talipler. Sowaly ünsüriň. Zekin soraw diýilende okulyş äheňide täsir edýär. Sizden dogry jogap almak üçin, dogrymy? Äheňine de üns bermeli, sözlüğün ýazylşyna, aýdylşyna hem üns bermeli. Eger sen şo sowaly okap oturan bolsaň, onda dini belgilere üns bermeli. Men pikirimçe, dogrymy? We şonu dogry pikirlenip ýetişen ýagdaýynda men öz pikirimçe okuyuşum dogry boldymy ka diýen. Jogabyny anyklamaga mümkinçilik boldymy ka diýen we iki tarapdan ýalňyş jogap aldy. Sowal gazakly. Sowalyň bir siz tarapyndan öwrenilmän galmagyny islämek we hiç tarapyň nägile gitmekligini islämek. Bolup biler. Şeýle bir jogap tapyp bolar. Megerem beýle söz ýok. Diýseň dogry jogap diýip kabul edip biler. Mysal üçin. Ýöne beýle söz bar. Beýle söz bar. Kuwadyň gözünden aňýar. Anan onu ýaly söz bar bolsa aýtdy diýen. Dogry dämi? Sebäbi bizde şuha galmasyn. Menem şoň galmazlygyny isleýän. Sowal täzeden gaýtalaýan ýöne utuga täsir eden ok. Gelin ýene gerek pikirlenip görelim. Sowal. Sözmese şeýle okapdym. Sowal. Yok, o taýda jogap yok. Berilen bu sözü 7 harf bilen ýazylyp bilinýär. Emma bu sözü 4 harf bilen ýazylyp bilinýär. Adatça bu sözü 6 harf bilen ýazylyp bilinýär. Soňra bu sözü 5 harf bilen ýazylyp bilinýär. Aslynda bu sözde 7 harf bar. Käwagt bu söz 6 harfdan durýar diýmek jogaby. Näme bolup biler? Basyp oturma aýdaýym. Utuga täsir eden ok. Kuwa. Bilinlerek. Awa. Doğru näme? Aslında diýen sözde 7 harf bar. Onuň adatça diýen Dinle. sözde 6 harf bar. Sözlem gutorýar. Berilen bu sözi 7 harf bilen ýazylyp bilinýär. Şo taýda sonra gutordy. Diýmek, berilen sözü hasabyny çykarmaly. Soňra diýämi, näme? Emma bu sözde şeýle gidýär, dogry dämi? Indi ýeni bir sözlen başlady. Dini bel goýuldy, sägindim. Sonra okanda da şeýledi. Diýmek, eger şeýle bir zat ýüze çykyp bilerdi gerek kuwat. Men häzir şunu dogry jogaby anyklamadyk bolsak, siz hem şunu tutup giden bolsaňyz sizde şuha bolardy. Dogry dämi? Diýmek, häzir şuha barmy? Ýok. Şuha barmy? Ýok. Zekin soraularyň maksady hem şol. Berilýän indi şu taýda ikinji sowal berildi. Sizde ýene 3 tane sowal bar. Häzirçe hasap deňe-deň. Inniki sowallarda şu aýdylan sözlere üns berin. Aýdylan bellikleri goýbermejek bolun. Sowal. 9 tane alma var. Belläýin. 9 tane alma var sizde. Almaların biri dolu bişmedik ve şol bişmedik almany anyklamaly. Bişmedik almanyň agramy beýleklerden tekelçe. Ele göze bildiren ok, ýöne diňe agramda tapawdy var. Diýmek 90 alma we 8 bişen, biri bişmedik. Şol bişmedik almany jamly terede arkaly 2 ölçegde nädip anyklap bolar wagt getdi. Bişmedik ýemel. Ýöne tekelçe. Göze ele bildiren ok. Degen kim jogap berýär? Bizim toparımızdan yine Edil cevap verecek. Edil, dinleýär. 2 ölçegde Edil. Agram yeňildiňizmi? Biriniň agram yeňildiňiz. Almanyň agramy yeňil ýöne göze ele bildiren ok. Oň daş geçýär üýtgen ok. Diňe agramda mümkin milligram üýtgenýär. Siz şonu jamly terediğini bildiňizmi? Awa, iki taraply, hawa. Şonuň üstü bilen 2 ölçegde nädip anyklap bilersiňiz? Ne? İlk ölen 9 almany 3 böle bolýas. 3 alma, 3 alma, 3 alma. İlk ölen 3'e bölüňiz. Awa. İlk ölen 2 böle ölçeýäs. 3 almany, 3 almany ölçeýäs. Çekýäs-de, terizli çekýäs. Eger biri
Yengil gelse, Haysamada bir taraf. haysam bolsa bir tarap yengil gelse. Diýmek yengil alma şoluň içinde şeýle dämi? Ýem 3 alman tez anykladyk. Ha, 3 alman anykladyk. Indi bir alman daşyna goýýas, 2 alman çekip görýäs. Eger ikisi Devam deňelse. etmek gerek yok. Evet, hava, kutlayın. Kasap 3 gödü. Kasap 3 gödü. Kasap 3 bar. Götürümlü oyun utuğulu boyunca. Yani begen sizin toporunuz. Yonda var ya. Ve cemleci sonra Rovşan demi deyse kolağını bilyen. Kaldırıp bilersiniz gerek olsa. Bir ağdan kaldıracak kolağını söyleyeyim Rovşan. Cemleci soruğdu. Bir ağdan fikirlenip bilersiniz. Kendi vaqt almazlığını haşit ediyen. Sualın mumu mazmununa bilyenin. Ve değişli ağdanı kaldırıp bilersiniz. Kasap 3, 1, 4 utup bolýady o mum. Indi 5-nji suala geçýär. Sayladyk. Sayladyňyz galya. Merdan galya. Merdan. Eger indi bol merdan galyaňyz geçýäňiz beýlekleriňiz. Şuýda garaşyp bilersiňiz. Ýahman talip ýaşlar şu ýerde oýunyň tertibi şu ýerde düýüp göter ütgeýär. Ýene de utuk kasaby boýunça az görkezjigini görkezýän toporu jemleýici sowalla ýeki agzasyny galdyrmaga mümkinçilik berýärdik we bu ýagdaýda ýeki özi galan topor agzasy berilen wagtdan soňra haýsy toporyň saklandygynyň tapawy ýok. Berilen wagtdan soňra haýsy toporyň jogap berjekdigini, eger özüne jogap bar bolsa özü jogap berýär, ýok beýleki topora mümkinçilik berip bilýär. Eger özü dogry jogaby bilse, onu häzirki oýnalýan utuk sanynyň bizde bolsa bir utuk oýnalýar, ikisi köp bir utuk artyk alyp bilýär, ýagny 2 utuk oýnap bilýär. Şeýle ýagdaýda hasaby deňläp bilýär. Eger merdan däli begenziň topory özara pikirlenip dogry jogap çykaran ýagdaýynda onda bular adaty utuk hasabyny, ýagny bir utugy alarlar we şunuň bilen de bäsleşigi ýeňici bolup jemläp bilerler. Şertlerle alaşýar. Onu dogan edýär. Diýsen gyzykly sowal. Merdan men sana jan koýarlyk edýär. Şu bäsleşiň şu taýanyň dowamyny gatykän hereketler etdiňiz. Netijeni dogry aýdan jan koýarlyk edýär. Beýdisen begen siziň toporuňyzda da üstünlük arzu edýän. Çünkü edil häzirki beriljek sowal bar. Düýüp götür. Şu 4 toporyň görkezjisini kesgitleýiji. Çünkü 4 topordan ýekije bir topor çärik finala, çärik tapgyrlara geçip biler we şu jagaş sowalym şu meseleni bizde düýüp götürçüp biler. Doğrudam? Üstünlük arzu edýän. Jemleji oýunyň 5-nji sowaly. Pianino saat guraryna çalýan meşhur saatanyna Heinrich Niegaus saat çalmaklyk bilen her gün türgünleşmekligiň zerurdygyny tekrarlaýar. Anyk aýdýar. Eger Heinrich'in aýdan sözleri bar şu ýerde meşhur saatanynyň ýöne bu ýerde näme diýeni bilenem şunu umum pikirlenseň dogry jogap tap bolýar. Pikirlenelim. Mysal üçin däl, anyk aýdylan söz medeniýet sunuňda adamlaryň arasynda biňden ulanylýan tymsal diýsem bolar. Çünki Heinrich aýdýar, eger men bir gün saat çalmasam, meşgullanmasam, muny destine men duýýan. Eger men 3 gün pianinanyň başyna geçmesem, onu dinleýijiler duýýar. 2 gün meşgullanmasam näme bolýar? Wagt gitdi. Kirlensen jogan tap bolardy. Meşhur taýdanna Heinrich şunu aýtmak bilen näme diýjek bolýar? Şonuň pikirini bilmek. Diýmek biz şonuň ýaly pikir ýöretmeli we şeýle ýagdaýda nerden begen jogap berýärsin, men sizde jogap barmy? Ulanjakmy mümkinçiliginiz? Men öz mümkinçiligim ulanýan. Dinleýär, jogaňyz barmy?
Men jogabym Genlik haydiya, eger men bir gün saat çalmasam, bunu desile men duyyan. Men 3 gün saat çalmasam, dinleyicilem duyya. A 2 günden näme bolýar? Jogaňyz. Diňe sozak şeýle aýdar. 2 günne kim duyya? Näme bolýar şoň? Näme duyya? 2 günne Baş yok. 2 günne guralamy bildirir. Gurallara bildirýär. Jogaňyz kabul. Nereden? Gurala bildirýärmi? 2 gün çalmadyklary üçin. Jogaňyz kabul edipdi ga? Jogap ýalňyş. Begenç wagty özüňiz saklapdyňyz, şoň üçin galan wagty men size berip bilemok. Jogaňyzy kim jogap berýär? Öwür jogap bermek. Dinleýär. Esa Bir gün saat çalmasam, bir gün saat çalmasam ödüm biler. Üçüncü gün dinleyiciler de 2 günden näme bolýar? 2 gün saat çalmasam dostlarım bilirdi. Dostlarım bilir. Ensasiyat ýöne jogap kabul edip doýaryn. Jogap kabul ederi netijesini aýdar, şoň orada hereket eder. Selam. Dostlarım duýýar. Size ýene şeýle bir sowal. Dostlaryň başga aladasy ýokmu ka? Günne şoň taýdan dinläp durmasa. Häzir onu aýdyr. Dostlar ýakynda. Şondan medeniýetçiler esas ulan ýa-da Şondan uğrarlyňyz we dostlarym diýip. Jogap kabul edýär. Jogap ýalňyş. Operatorymyzdan haýyş edýär, ne görkezmekliği. Sizin pikiriňizçe El duyýar diňe. El duyýar, 50 barmaklar duyýar. Indi Mehman Talip ýaşlar Bäsesiň 3-nji mövsüminiň ilkinji sanynyň jemler şeýlere. 3 oýundan ibarat boldy we birinji, ikinji oýunda her tarap öz toporlarynyň arasynda güýçli agdalaryny ýüze çykarmak maksady bilen özara oýnadylar we jemleýiji oýuny 2 sany ýokary oku mekdebiniň talip ýaşlarynyň düzülen toporlar çäriýek finala, çäriýek tapgyra geçmeklik üçin 5 sorag, 5 utuk üçin oýun geçirdik. We ine şu ýerde sowallara berilen jogaplardan aýdyň bolşy ýaly agramly utuk sanynyň agramly bölegi Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injener Tehnologiýalar Universitetine ýaly we indi degen sizin toparyňyzda bir aýdyňlaşma aýdasym gelýär. Daýançman size degişli. Siz häzirki pursatda bugünkü gün saýlama tapgyrda öz gedeňizde ýeňiş gazanmagy başardyňyz. Onu tüýsürekden gutlaýar. We ýanky oýunlarda bolan ýagdaýlar inni gaýtalanmaýar. Çünki toporyň düzümini üýtgetmek ýerdemizok. Şu ýerdäki jemiňiz boýunça sizi çäriýek tapgyrda görmäge garaşýar. Mehman Talip ýaşlar, edil watandaşlar ine bäsleşigimiziň bu mewsüminiň ilkinji sanynyň netijeleri şeýlerak. Çünki tomoşaçy talipleri hem gatnaşdy we gerek bolan ýagdaýyna utuklary, sowallary, jogaplara dahilsiz synçy we gerek bolan ýagdaýyna oýuna garşyp muman düzgün bolmak hadisalaryny çözülüşine girişmäge mümkinçiligi bar bolan muallimler daýanç muallim, maksat muallim gatnaşdylar we häzirki pursatda meniň pikirimçe şu aýdyň görnüşde bäsleş geçirildi we universitet sowallardan ibarat bolan mumy sowalyň sany universitet sowallardan ibarat bolan oýunlar geçirildi hemde şonuň netijelerini hem gördük. We begenç sizin toparyňyzy we topar agdalaryňyzy ähli ýokary oku mekdebinde bugünkü gadanan üstünlüğüňizi tüýsürekden gutlaýar. Gelecekde hem üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Şeýle-de ýerli watandaşlar, Mehman Talip ýaşlar bugünkü gün Bäsesiň 3-nji mewsüminiň ilkinji oýuny
şeylerek tamamlarını inniki hepdede. Inniki sanını Türkmen Owa Hojaluk Üniversitetining talip ýaşlarynyň düzülen toparlar şeýlede Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň talip ýaşlarynyň düzülen toparlar bize çekmeklik arkaly birek bilen duşarlar bizenin netijesine göre şol ýokary okuw mekdepler öz arasyna gatnaşarlar. Dayanşmolum degens sizin toparyňyz bilen inniki hepdäniň ýeňijileri çärek tapgyrda duşarsyňyz. Tapaw yok Medeni Institutu ýeňiji bolsun ýa-da Türkmen Owa Hojaluk Üniversiteti ýeňiji bolan ýagdaýynda da şonuň ýeňijisi bilen siz çärek finalda görüşersiňiz. Magtubuladyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talip ýaşlaryna düzülen toparlaryna gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas we okuluňyzda işleňizde diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Eli watandaşlar, mehriban doganlar, siziň kerberýäňiziň atgaly hem mukaddes ojaklaryňyzda arasda asmanyň astyna, asuda deminiň üstüne, ogodan durmuşda parahat ýaşamagyňyz arzulaýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly arkadaşlarymyzyň saýasynda el mudama bagtdan paýly, silagdan serpaýly bolup ýaşamagyňyz tüýsürekden arzu edýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň saýasynda güneşli, ajaýyp Türkmenistan diýarymyzda, kerberimiz öz maşgalamyzda, maşgala agzalarymyz bilen toýly günlerde, bayramly günlerde ýaşamaklaryň tüýsürekden arzu edýär. Eli watandaşlar, mehriban talip ýaşlar, ähli jaňyda üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu etmek bilen akylly ýeňişligi telebäsleşmeden 3-nji mewsüminiň ilkinji sanyny geçirip turýar. Ýene ýaýlymda görüşýänçek, laýyk bir hepdeden hoş bolun.